Baghtiyarlyk çeşmesi. Bismillahirrahmanirrahim. 18 min alemi bir demde bar etgen Kerim. 7 gapra Nuh pelekni bir karar etgen Kerim. Bendelerine rahmatın her demne tar etgen Kerim. Ol melayiklerini gökde bişumar etgen Kerim. Kudretini iki cahanna aşkar etgen Kerim. Tanrı Tağalanyň ady we ýady bilen salam alayk gaderli radio dinleýijiler. Baryňyza jan saglyk, baxt, baýlyk we işleriňizde üstünlük arzu etýär. Tagat ibadatlaryňyz kabul bolsun. Bagtiyarlyk çeşmesi adly gepleşigiň ýene bir sany bilen siziň hyzmatyňyzda. Gaderli ýoldaşlar, bugünkü gepleşigimiz 2 bölümden ibaret bolar. Dehlap, gep bilemekden öň gawy pikir edip, her bir zadyň soňry saýgarmagyň ähmiýetinden görüň eder. Ikinji bölüminde bolsa, hormatly ruhani ýagamyz Hacı Recep Muhammed Ahun Hanefi siz tarapdan gelen soraglara jogap bererler. Siziň baryňyzy hemralyga çagyrýar. Gaderli hemralar, terbiye insan ýaşaýyşynda bir muhim we degerli esas hasaplanýar. Şu sebäpli hem terbiye usullary bilen tanyş bolmak we şolar ýaşaýyşda ýerine ýetirmek hemde terbiye ogruny aýdylan degerli sözlerden we maglumatlardan peýdalanmak gerekli bolup durýar. Terbiye usullarynyň birisi gawy we ýaxşy işler söýmek we yaman we yaramaz işleri ýigrenmeklikdir. Şarada aglaba yaramazlyklar ýa ýaxşylyklar da intanyň dili dahilli bolup durýar. Gaderli ýoldaşlar, insan geplemek bilen başgalar bilen ara baglanşyk gurup başarýar we öz maksat muradyny olary ýetirip bilýär. Şonuň üçinem dil we geplemek insanyň ýaşaýyşyna taýsy täsirden paýlydyr. We bu wesileden dogry we usully şekilde peýdalanjak bolmalydyr. Möminleriň emiri Hazret Ali aleyhissalam öz dürdany sözleriniň bir ýerinde şeýle diýipdirler. Dil insanyň ölçegidir. Hawa. Dil bilen adamyň kimdigini tanap bolýandyr. Şonuň üçin agzdan çykýan söze esewan bolmak gerek.
Qadirli radio dinleyijiler, geplemek we sözlemegiň özüne görä däpleri bardyr. Bu däpleri heme Qur'an Kerimiň dürli ayatlarynda hem-de riwayatlarda işaretler bolandyr. Ýöne antanyň aýtjak sözüne we şonuň çykarjak netijelerine gawy oýlanmagy we ondan soň dil ýarmagy gawdyr. Sebäbi şeýle bolan ýerine heme antan diýen çekmez hem-de onuň hizzeti il arasyny ellen gitmez. Bahtiyarlyk çeşmesinden joşup çykýan asmanlyk nur bilen her gijede saat 20-de ruhlaryňyzy täzelemek üçin siziň ýürek taçaňyza mihman bolýar. Allahümme ec'al ahire kelamina kelimetet tevhid la ilahe illa. Amin. Allahümme entel kafi la kafiye illa ente. Web belgimiz www.parstoday.com/tk. E-mail adresimiz radioturkmen@gulistan.irib.ir. Hormatly radio dinleyijiler, siz İran İslam Cumhuriyeti'nin Sesi Gülistan Merkezi Türkmen Dili Radiosynyň orta solkunna 1449 kHz frekansyň üstünden Bahtiyarlyk çeşmesi ýen gepleşigi dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň soraglary jogap diýen bölümine gelip ýetdik. Bu bölümde hormatly iştanjy ruhany ýagamyz Haji Recep Muhammed Ahun Hanefi tarapdan gelen soraglara jogap berýärler. Bu bölüm işleşmez Abdulhannan Hanefi ýalyp barar. İşteşler sağ olun mehriban dinleyijiler, aziz hemralar. Size diýlere salam aýtýarsyn. Ýene bir gedek soraglara jogap bölümine gelip ýetdik. Gözi bilişiň diýer bu bölüme. Hormatly sada hunagymyz Haji Recep Muhammed Ahun Hanefi gardaşypda size diýilen tarapyndan gelýän dorly soraglara jogap gaýtarýarlar. Mehriban dinleyijiler, soraglardan öňçek hormatly sadyň salam dogasyny eşdeýin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil mursalin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Hormatly musulman dogallar, assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Bariňize saglyk, hoşluk we barça işleriňizde üstünlük dilek etýärin. Hormatly salamat bolun, biz hem senin alparyan işiňizde üstün arzu etýärs. Eglenmen hormatly sat gelen tulfullara, soraglara girşäň. Boljak girşeýli. Salam bolsun radi işgärlerine we ümmet dinleyijilerine hem meňiziň eden taat ibadetleriniz Hudaý dergahına kabul bolsun. Men Ahunagadan bir iki tane soragym bardy. Äwel kysy, Ahunaga zekat näme-nämelere düşýär, näme migdaryň bolsa bermeli, birde kimlere bersen bolýar. İkinji sualym. Ahunaga bir ateş nişan. Yani işimiz ot söndürme. Onan bizim işimizde tüpse bolýar. Onan işi birin tutýan araramyzda zerer berýärmi ýa zerer bermeýärmi? Hurmat bilen Mustafa Arazi Pur Kummetten sag bolun.
Hormatly dostlar, bu telefonu dinledik. İldeşimizin biri, iki sorak bilen yüzlemdirler. Enne cevap sizden. Boljak. Bir hormatly doganymyz Mustafa Arazipur Gümmet şäheristanynyň ine telefon ettirler de we iki sorak aratypdyrlar, başga sorak şeýle. Uşur zekat näme-nämeden düşýär we kimlere bermeli we näme mukdar bermeli? Şular bir açıklap berseňiz diýip. Hormatly dogan. Inha uşur zekat her gaýsy bir düşýän zady bir-birinden aýry. Uşur diýellere yerden önýän, yerden çykýan zatlardan bermeli. Inne arfy bolsun, buğday bolsun, pamuk bolsun, ya şaly bolsun. Ve gara şijire zatlar ine su berilmäni ýöne düme ol bary gelen bolsa şonuň 10 birini bermeli. Ýok, onu su beripde, o su da şoňa täsirin goýup şijire öňküden gawrak şeýle bolanmasa onda nisbi uşur, yani uşurun yarısını vermeli. Yani 10 birin yarısı ki 20'den 1 bolýar. 20'den 1 vermeli. Ve emma zekat. Zekat 3 türe zattan zekat düşýär. Yani ösýän zat, köpelýän zat. Şijiri zatlardan zekat düşýär. Oldu bolýar kullan 3 zat. Bir inha mal gara ki düzü otlap ýylyň köpeňrägini düzden otlap şeyle gezip ýören mallar, koyun bolsun, sığır bolsun, düýe bolsun, wakaral şol düzden otlap da ine ösüp ýören, köpelip ýören mallar. Şolardan zekat ba. Bir de inha kızıl kumuşdan ve puldan, şizile zatlardan zekat ba. Ve bir de ticareti zatlardan näme zat alu beru edilip de ine ticaret edip ýören bolsaň şondan zekat ba. Şuların her gaýsyndan ine 40'dan 1 zekat bermeli. Hemmesinden 40'dan 1 zekat bermeli. Ve ol yerden önýän zatlardan şol aýtşymyz ýaly 10'dan 1'dir. Ya suly ekipde bara getiren bolsaň 20'den 1 bermeli. Ve şunun zekatın düşýän zatlary işler. Ve bu hormatly aýdypdyrlar. Biz ateş nişani mamurları ot söndürýäris. Inni araza aýda da gara tüsse bohurdogymyza gidagaýa. Inni şunda biziň arazamyz näjere bolýar diýip. Hormatly dogan. Tüssäniň özüniň gelip de bir yerden sen bohurdoga gitmekligi bilen sen agzyň açmaýa. Ýagny meselen aşak yüzden ýelesip dur. Aşak yüzde de bir olukon mesela ot yakıllı. Şondan hal bir köpeňrek tüsse şol yerden asmana gally. Ve sen şoň ýokary ýüzünden barýanmasaň çäresiz ki sen hökmän ol bir mukdar sen bokurdoňa gider. Indi şo gideni bilen ol senin aruzany batyl etmeýär. O şon ýalyda senin ateş nişany şol yanıp duran oduň da gara ýakyrragyna barmaly bolýarsyň. Ve netijede ol oduň tüssesi sen bokurdoňa giderýär. Sen özüň onu çekip alýan zadyň ýok. Ol özü gara çäresi sen bokurdoňa gitýär. Onun da şeyler ruzany batyl etmekligi bolmaýar. Emma ýok, sen özüň meselen sigar ýanak, çilim ýanak, ýene bir zat ýanak, şijiri bir zady çekip de tüsýäni özüň şeýle bokurdoňa salýanmasaň, onda sen ruzany batyl etýär we ruzany açýar. Hormatly dostlar, salamat bolun, minnetdar. Sorarlara jogap bölümine hem berilen wagt gotorup bardy. Taňry ýalkasyn. Bolýar, hoş salamat bolun.